Bolýa-da. Ak guşum, ak guşum. Tur-da. Ak guşum. Men bazara gidip barýardym-da. Sag-aman gidip gel. Meň kartymda pul ýokdy-da. Gynanýan nämedi? Sen kartyňy berip durmaly bolýa. Kart bormy? Bermeseň-ä bolanok kartyňy. Aý, bersemem bolanok-da kartymy. Beräý kartyňy. Berjek däl diýýän. Berjek dälmi? Berjek däl. Beräý kartyňy. Aý, beremok-how. Bermeseň bolanok kartyňy. Aý, bersemem bolanok-da kartymy. Beräý. Eý, ýatyrmadyň-aý, berjek däl diýýän. Bermeseň bermän geç. Merjen! Merjen! Nädýäň-eý? Eýwany! Eýwany! Aý, nädýäň-eý, keýwany? Aý, öýkelemesene-how, keýwany. Saňa bir şertim bar. Näme şertiň? Gel ikimiz oýun oýnaly. Näme oýun? Eger şonda sen utsaň, şu kartymy ömürlik saňa berýän. Razymy? Razy. Ana, görýäňmi? Ynha. Bu näme oýun? Sen bar-a, eger-de şu ýumurtga degmän, şu karty alybilseň, kart seňki. Hany bazara git, söwda merkeze git, nirä gitseň şoňa git. Be. Düşündiň dämi, keýwany? Düşündim. Şu ýumurtgany ellemegem bolanok, şu ýumurtga gymyldamalam däl. Hany? Hany? Gök. Näme? Ýumurtgany karta ýelmän-ä dälsiň? Ýok-ow. Arkaýyn bolsana bir. Ýelmänsiň sen şuny karta. Ýelmärmän-ä dur-a, göreňokmy ýa gözüň zadyň ýokmy? Ýok, şu ýelmeşip dur kart. Aý, nädýäň-eý, keýwany, hany seret, ýelmeşenok-a şol. Öz-ä ýelmenene meňzeýär. Aý, ýelmämok diýýän-ow, keýwany. Şuny sen ýelmänsiň. Ýok-ow, hany seret-dä. Poçta ýelmemediňmi? Ýelmämok diýýän, gaharyňy getirmesene. Sen şuny. Aý, bol, bol, bol-da. Ýok, şu ýelmelen-de, ýelmediň, ýelmediň. Ýelmämok diýýän, ýelme Ýel, ýelmelen şu seret, ine, ine, ýapyşyp dur-a karta. Nirde sen şuny ýelim görýäňmi ýa näme görýäň, ýelme. Ýok, ýok, şu aşaky karta ýapyşyp dur, sen meni aldaýaň, sen maňa kartyňy bermejek bolup ýumurtgany ýelmäp geldiňmi? Ýok diýýän, ýelmenenok sen şuny al-da göräý ýöne, ýelmenenok diýýän. Ýok, ýok, ýelmelen sen. Ýelmämok diýýän. Ýelmediň sen. Ýelmenenok diýýän şu. Ýok sen şu karty Ýelmämok diýýän şu. Ýelmediň sen Ýel- maňa kart Aý, bermejek. nätdä, ýelmämok howlum. Ýelmediň. Ak guşum, aldym karty.